Gepleyer Azatlyk radiosu. Eferde habarlar günneligi bilen men Ýogşan Nurwan. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Kengesiniň nowbatdaky mejlisini geçirdi we onu harby hemde hukuk goraýjy idaralaryň şu ýylyň 8 aýyndaky işleriniň netijelerini şeýle-de ýene bir gedek ady öýünler döwrüne Aşgabatda howpsuzlygy üpçün etmek meselesine seredildi. Döwlet eýçiliginiň Tadaha habar agentliginiň maglumatyna görä, Döwlet Howpsuzlyk Kengesiniň sekretary Ýaýlym Berdiýew mejlisde giň möçberli harby özgörtmeleriň amala aşyrlyşy barada hatabat beripdir. Emma habardan bu diýilýän özgörtmeleriň nämelerden ibarat bolanyny belli bolmaýar. Şol wagtda prezident ekspertleriň we ýerli synçylaryň türkmen kadrlarynyň şol sanyny harbylarynyň taýýarlygynyň pessi barada aýdýanlaryny gytaklaýyn tasdiklap, harby kadrlar taýýarlayan ýokary okuwjaýlarynyň rektorlarynyň nägileligini bildirdi. Şeýle-de prezident Berdimuhammedow Aziýa oýunlarynyň geçirilýän nöwrüne asudalyk we howpsuzlygy ýokary derejede üpçün etmegiň wajypdygyny ýytap, Döwlet Howpsuzlyk Kengesiniň sekretaryna anyk tapşyryklary berdi diýip habarda edilýär. Mundan öň Türkmenistan Aziýa oýunlary münasibetli serhetleri ýapyp, ýurda gelýän gidýänler babatyna täze çäklendirmeleri girdi. Köçe ýol gatnawlaryny çäklendirdi we alkogoly içkileriň söwdasyny dillen gadagan etdi. Şeýle-de ýurdun bazarlaryny, parklaryny gödekçilik güýçlendirildi. Paýtagta girilýän esasy ýerlerde harbylardan we polisiýa işgärlerinden ibarat patrullar goýuldy. Bu çäreler resmi Aşgabat näme üçin howpsuzlygy beýle alad edýär? Ya bir yerde çynlyky alada galmagy esas berýän. Şol wagtda jemgyýetçiligi açyk aýdylmaýan zatlar hem barmy diýen soraw döredýär. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Merkezi Aziýa ýurtlary boýunça eksperti Bruce Panier'in pikirine görä, bu meselede iki ýagdaýy ýatda saklamaly. One, somebody did cross the Afghan border into Turkmenistan in June. We heard that they were militants. Birincisi aýdylmagyna görä, kimdir birler iýun aýyny Owgan serhedinden Türkmenistana geçdi we biz olar jeňçiler diýip eşitdik. Bu aýdylýanyň çyn bolmagy ähtimal. Sebäbi şondan soň serhet goşunlarynyň başlygyna işini talaba laýyk ýerine ýetirmeýänligi üçin käýin söýrli diýip Panier Owganistanyň awanmagy ahmal hökümiň türkmen hökümetini howsala salman bilmejekdigini belledi. Şeýle-de munyň üstüne Türkiýanyň ýöri togurlyklarynyň Aşgabatda nähiller bir terror aksiýasynyň gurnalýan bolmagynyň ähtimallygy barada habar berenligini ýatlatdy. The government is always paranoid in Turkmenistan. Panier'in pikirine görä Türkmen hökümeti hemişe korkuda ýaşaýar we soňky gurrun edilen ýagdaýlar Aşgabaty hassa uly howsala saldy. Şol wagtda Bruce Panier ol ýerde Aziýa oýunlaryna ananarlykly howpsuzlyk wekimi awanýarmy? Şeýle zat barmy diýen soraga biz muny bilmeýär diýip jogap berdi. Yeah, we don't know. Aşgabatly synçylaryň bir adynyň aýdylmalyk şerti bilen görüleşip, prezident Berdimuhammedow olary ýerli ilatdan, olaryň barha agyrlaşýan durmuş sebäpli nägilelik bildirmek ähtimallygynyň gorkýar diýen pikiri öňe sürdi. Onun pikirçi ýollary we bazarlara patrul goýulan harbylar halkyň howyny basmak üçin köpeldilýär we olaryň Aziýada geçenden soň hem saklanyp galmagy mümkin. If he is afraid of his population, I wouldn't be surprised, and he should be. Egerde ol öz ilatyndan gorkýan bolsa, men muňa geň almazdım. Ol gorkmaly hem. Sebäbi olar bu oýunlaryň harzyny çekmäge taýinli we Berdimuhammedow hakykatda häzir guruluşy tamamlanýan desgalary halkyň yrskalynyň hasabyna gurdy diýip Bruce Panier aýtdy. He's taking money from their wages. He's raising prices on goods around the country. All kinds of stuff for that. Ol adamlaryň aýlyklaryndan tutýar. Ýurdun bazarlaryna karytlaryň bahalary ýokary galýar we ilatyň köpüsiniň bu oýunlary hatda baryp görmäge de ýagdaý ýok. Sebäbi bu oýunlar ýurtda işsizligiň derejesiniň 50%-den aşan wagtyny geçirilýär diýip ekspert aýtdy. Mundan başga oýunlar üçin gurulan desgalar vilayetlerden gelýän migrant işçiler üçin esasy eklenç çeşmesi boldy. Aziýadanyň geçmegi bilen bu iş ýerler hem ýitirilýär we ýurt raýatlary basym 1990-njy ýyllaryň başyndan bäri berilen sosial ýeňilliklerden hem mahrum edilýär. You know, the Turkmen people are getting nothing out of this government, and they're getting stuff taken from them by the government all the time. Türkmen halkyna hökümet tarapyndan berilýän zat ýok. Berilen zatlar hökümet hemişe ýygyny alýar. Hiç zat gowlaşanok, ýurtda ýagdaý barha yaramazlaşýar diýip Bruce Panier Azatlyk radiosyna aýtdy.